ýatyşyny? Näme üçin beýdip ýatyrsyň? Tur! Pul saňa asmandan düşenok, tur bar işe gitmeli. Eýýäm geldiňmi? Başlar. Ha. Salam. Waý. Gije galdy. Gije galdy. Näme üçin gije galdy? Eý, haýwan sen. Hä? Haýwan sen. Ýok. Eý, hemme zat birinji gezekden başlaýar, bilýäňmi şony? Haýwan. Men adamam. Sen haýwan. Sen haýwan. Agzyňy näme hapalapsyň-ow? Hä? Şeýdibem çyrşydyp bir marožnyý iýermi-ow? Hä? Indi seni äkitmeýän hiç ýere, düşündiňmi? Sag. Başga bir goşulmalar däl, o çagadyr-da, o häzir ýuwardyň, süpürerdiň hem öňki öňki ýaljak bolar. Köpçülikde çaga. Öz çagamy gyýypdyr. Goşulma, düşündiňmi? Sen ýaly haýwan bolmadygy üçin öwredýän. Bar işiňden bol. Sokunma. Bol senem oýnuňy oýna-da, ýör. Adam ha. Eý, haýwan! Süýşsene, eý, haýwan! Näme iş ýapdyň? Aý-how, maşynlar üýşüp dur, bunda günä ýok, öňündäki-de, öňündäki dur. Ondan öňüne bir zat bolandyr. Şoň üçin durandyrlar o-da. Sen näme goşulýaň, sen näme goşulýaň? Ýok, men prosta diýjek. Haýwan şular, haýwan duranlar. Ýa, dursana, ha, olaram biz ýaly, ho. Onda senem şolar ýaly bolsaň, senem haýwan onda. Haýwanlar bir topar. Привет, Алиса. Здравствуйте. Я вам очень рада. Алиса, я какой человек? Вы очень хороший. А я ведь тоже робот и разговариваю с вами, как и все люди. Adamlar men. Robotça-da ýokmy?